والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. وقل يريك پاكت وزراعت üçün ol yerin ziraati Hudaýyň izni bilen ýagşy bolup köp çykar. Ama ol yeri ki şor bolup peýdasızdy, oň hasyly bolmaz. Meger biraz o peýdasyz bolar. Şu tariqa ayetlerini we nişanlaryny beýan edermiz şükretýän kawmlara. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Tahqiq biz Nuh'y öz qawmuna rasul etip iýerdik. Pes Nuh öz qawmuna aýtdy: Ey men qawmum, faqat bir Allah'a ibadet edin. Kesediň üçin ondan başga ibadet ederge zat ýokdur. Tahqiq men size uluwynyň azabyndan gorkýan. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. Hazreti Nuh aleyhisselam qawmlaryny tawhide çağıranyna qawmlarynyň başlyklary aýtdylar: Biz seni ey Nuh aşkar gumralykda bilýär diýdiler. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. Hazreti Nuh aleyhisselam aýtdy: Ey qawmum, mende gumralyk ýokdur. Lakin men alemiň perwerdegarynyň tarapyndan iýerilen peýgamberdirmen. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. Men perwerdegarymyň risalatyny we hukmlaryny size ýetişdirermen we size nasihat edermen. We men Hudadan bilýärmi siziň bilmeýän zatlaryňyzy. أَوَعَجِبْتُمْ أَنْ جَاءَكُمْ ذِكْرٌ مِّنْ رَبِّكُمْ عَلَى رَجُلٍ مِّنْكُمْ لِيُنْذِرَكُمْ وَلِتَتَّقُوا وَلَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Aya teaccübe galýaňyzmy? Siziň perwerdegaryňyzdan bolan wahyin sizden bolan bir adamy gelmeginden, ta sizleri Hudaňyň azabyndan gorkutsun diýip, ve sizlerde batakva bolsun diýip, we şaýat size Hudaýyň rahmeti şamil bolsun diýip. فَكَذَّبُوهُ فَأَنْجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَعَهُ فِي الْفُلْكِ وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا عَمِينَ. Pes Nuh'un qawmlary Hazreti Nuh aleyhisselama yalançy diýip tekzip etdiler. Pes biz Nuh'a we Nuh bilen iman getiren hemralaryna nawun we gaman wesilesi bilen gark bolmakdan nejat berdik. We biziň ayatlarymyzy yalandyr diýip tekzip etýänleri gark edip helak etdik. Tahqiq şolar hakdan kör bolan bir qawmdylar. وَإِلَى عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وآد qawmuna özleriniň nesebinden bolan Hazreti Hud'y rasul edip iýerdik. Hud peýgamber öz qawmuna aýtdy: Ey men qawmum, faqat bir Allah'a ibadet edin. Siziň üçin şondan gaýry ibadet eder ýar-zat ýokdur. Aya Hudadan gorkmaýaňyzmy? قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. Hud peýgamber öz qawmuny tawhide dawat edenne qawmy kabul etmäni teklip edipdirler. Oşol qawmyň başlyklary
Hazreti Hud aleyhissalama aytıptırlar: "Ey Hud, biz seni bir akılsız, nafahm bilýäris we seni yalançylardandyr" diýip güman etýäris. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. Hazreti Hud diýdi: "Ey qawm, mende kim akyllyk ýokdur we nadanlyk ýokdur. Welakin men alemin perwerdiganyň tarapyndan iýerilen rasuldur men."